Hormatly vatandaşlar, şu gün 2023 ýylyň 18 ýanwary hepdeniň çarşamba güni Türkmenistanyň Demokratik Platformasynyň kanallarına hoş geldiňiz. Bizim şu günkü gepleşigimiziň temasy Türkmenistan täzelikleri ýok, diňe media basyşlary bar. Уважаемые туркменистанцы и гости нашего канала, мы приветствуем вас, и сегодня тема нашего выступления Туркменистан, новостей нет, есть только давление на СМИ. Мы будем говорить о масс-медиа, то есть массовое медиа. Прежде чем начать свой сегодняшний репортаж, я бы хотел вам показать некоторые документы, то, что происходит на войне с Украиной, на войне между Россией и Украиной. Давайте посмотрим. Hormatly vatandaşlar, biz şu gepleşigimizi başlamakak men size bir ýagdaý görkezeýin. Şu ýagdaýlar ine Ukraina bilen Rossiýanyň arasyndaky uruşda bolup geçýär. Ine şu ýerde Rossiýada maglumatlar berilýär, bildirişler berilýär. Şu bildirişlerde serdim. Wagta восстановления Mariupola. Sizin bilişiňiz ýaly Mariupol şäherine uruş boldy. Şo şäher düýüne Rossiýa ýykdy şonu. Basıp aldy. Indi şo şäherde bular guruluşky işler geçirýär, şoňa adamlar toplaýar diýip ýanky объявлениялар berýärler. Ünslerin по программе в крупную компанию требуются рабочие строительных специальностей на восстановление Мариупола. Заработная плата от 10 000 рублей. От 100 000 рублей в месяц. Информация для желающих принять участие в восстановлении города. Ближайший вылет 15-12-2022 года. Восстановительные работы, боевые действия завершены. Работают ребята со всего СНГ, в том числе из Казахстана. Есть фото и видео от ребят с объекта. Работодатель представляет авиаперелет, горячее трехразовое питание, проживание, официальное трудоустройство, выплаты на карту без задержек, специальную одежду, график работы 60 на 32 месяца работы, 30 дней отдыха. Услуги оказывает профессиональное агентство по трудоустройству, звонки и заявки на консультацию принимаются с понедельника по пятницу. Рассматриваются кандидаты со всех регионов. Заработная плата 70 000-90 000 в месяц. Название компании «Север». Yine şu ýaly объявление berilýär, adamlar toplar ýaly. Bütün SNG döwletlerden. Türkmenistan, Kazakistan ve beýlek döwletler. Käbir vatandaşlarymyz gidýär şoňa. Sedim näme bolup geçýär? Şo ýerde bir gün işläp ya bir hepde işledip şol adamlar uruşy berýärler. Yine men size bir video görkezeýin. Näme şol bolup geçýär? Куда, не сюда иди. Куда? Нахуй. Дай. Сюда, блядь, его, сука, поположи на месте, нахуй, сыпь, ебать. Рука, сука, на Лазаревне ровно, нахуй. Документы. Жалко, пидорас. Документы есть? Ёбаня. Нет. У тебя? Где Документы. Надя, а ты братик? Казах? Казах, нахуй. Слышь, а что ты тут забыл, нахуй? Дядя, что ты там делаешь? Такая ёлки дали, что ты тут забыл, нахуй? Что? С работы забрали. С работы забрали? Откуда? С Казахстана? Какой работе? Казахстана, да? Казахстана, ты сюда приехал, придурок. Казахстан. Это Еще вы, сука, пидорасил, нахуй. Сука, Ёб. Тащите их, кто не будет, нахуй. Hormatly vatandaşlar, ýalnys men size görkezdim. Ors kompaniýasy объявление berýär, işdip adamlar gidýär işe şo ýerde bir gün, 10 gün, bir hepde işledip gün uruşak gidýärler. Görülen habaram ýok. Uruşda da muny tutýarlar, näme işlediň diýse, men işläp gördüm, işden uruşy urutdylar diýerler. Şu ýaly allygy düşärmäň men Ilaytada Türkmenistanyň raýatlaryna ýülenýän Rossiýada, Kazakstanda, Kırgızstanda, Türkmenistanda, Ukrainadaky adamlar uruşa goşulmaň. Bu uruş Rossiýanyň agresiýasy. Rossiýanyň tarapyna görüşseňiz, terrorist bolýaňyz. Hiç wagt goşulmaň. Biz DVT topory, Demokratik Platforma topory her wagt sizi diňe kanun ýolunda ýöreň diýip maslahat berýänler.
Goşulman gayrat edin özüňizi goraň. Sizin janyňyz Türkmenistan üçin, bizim watanymyz üçin gatmajy. Ine şu ýalatda alyby düşüp gitmeň. Ya urşu ya da şol Ukrainada ya Rossiýada işlemek üçin alamak diýerler. Ýöne soň urşalýar. Häzir Rossiýada diňe soňky aýda 130 000 sany täjek adamlara pasport berildi. Merkezi Aziýadan gelen adamlara soňky 1-2 aýlykda 100 000 pasportlar berildi. Näme berýär bu pasporty? Derreo şo ýerden pasport berip bir hepdeden urşak gider ýaly. Men ýanky hökümetiň kararyny gördüm. Pasport alan adamlar urşak gitmeli. Ine bizde bir watandaşymyz bar, Russiýada ýaşaýan. Şo diýär, men 10 ýyllap gatnap Rus pasportyny aljak bolup alyp bilmedim diýär. Meni woýnkomat çagyrýar-da ine sana pasport berýär. Daway sen urşak gitmeli. Şol ýanky hem pasport berýär hem urşak diýär. Urşa gitmek diýmek häzir Ukrainanyň iň ösen dünýäde ýaraglar bar. O ýaraglar bilen sen ýeňip bilmeýän bolar. Hökman Ruslar ýaly ýanky ya öldürýän, ya partladýan, ya sen partlarlar, ya da bir zat bolar sen maýyp bolsaň. Maýyp bolsaň Russiýa seni bilemok diýer. Öz watandaşlaryna, öz Rus watandaşlaryna kömeklemek bolar. Şoň üçin goşulmaň o zatlara şuraya provokasiýa düşämen haýyş edýärsiňiz. Şimdi gelin öz temamıza geçelim. Mass media hakkında gurur edelim. Hormatly vatandaşlar, men size yine bir video görkezeyim mass media boýunça. Üns berin. Bir minut. Ine üns berin. Ine Rossiýa, Fransaň TF1 diýip bir merkezi telekanal var. Yine men şunu açtım YouTube'da. Yine mesela için YouTube'da issenlik reportajlar alıp bilersiňiz, görüp bilersiňiz. Yine şu ýerde şoň ýanky esasy diktorlary. Men size näme görkezýän şu zatlary siz arkyňlykda sezdiňiz, şular näýili öýlerini alyp barýarlar. Robot ýalymy ya adam ýa-da öýlerini alyp barýar. Bir jan adam ýaly. Ünslerim. Issenlik reportajlar alyň. Dans une maison de vacances à Bretagne, il n'y a que vous. Parce que des vacances sans intimité, ce ne sont pas vraiment des vacances. Rien ne l'arrête, pas même les caméras de surveillance braquées sur lui. Imperturbable, il crève un à un chacun des pneus sur son passage pendant 3 heures, d'un bout à l'autre de cette zone artisanale. Il arrive de l'entrée. Bunu reportaj ýanky rastlýany diýerler. Ine muny görkezmän, men başgatyny görkezäýin size. Rastlýany size gyzykly bolmaz. Şu diktorlaryň gülüşini men size görkezjek bolýan, bir minut. Näýe öýlerini alyp barýar, gülýänine, reportaj edenlerine. Ine mysal üçin Marie Le Pen bilen gepleşik. Vendez votre jean à Pierre, vos chaussures à Andrea, votre veste à Julie. Bonsoir Marine Le Pen. Bonsoir. Merci beaucoup d'avoir accepté notre invitation. On vient d'entendre les difficultés des Français. Ine şul alyp barjy. Salam aleykum diýär, näýe ýadylaryňyz? On sort à peine de la crise des carburants. Est-ce que dans un contexte déjà si difficile, le gouvernement a eu raison de réquisitionner les salariés grévistes dans les raffineries? Est-ce qu'il fallait que ça cesse? Le problème, c'est qu'il n'avait pas le choix, parce qu'il n'a pas du tout anticipé, si vous voulez, cette réclamation des salariés qui face à des profits qui ont été... Berde bular näme urunlarya ine berde protest boldy. Nevit gadyna işleyen adamlar aýlyklary pesdip, bular protest etdiler. Olar zawodlary, ýani nevidi öndürmek, nevitden çykýan önümleri öndürmek zawodlary durdurdylar. Ýürüýdi. Ine şoň protestina bu siýasatçy Marie Le Pen diýilýän nasionalistiski ýani partiýanyň ýolbaşçy şondan interwýu alýar. Ünslerin ýani alyp barjy näýil özüň arkyn robot ýaly arkyn exceptionnels, eh bien, n'ont pas vu une amélioration de leur situation. Donc le gouvernement aurait dû anticiper. Si je puis me permettre, les Français sont un peu confrontés à la double peine. C'est-à-dire qu'il n'y a aucune mesure apportée par le gouvernement. Detallara gelýän şol işgärler şunu geçirýär. Ünslerin Qatar kyn azatlykda gepleşik.
bir nasional partiýaň, ýagny bir radikal partiýaň ýolbaşçy ine jurnalist hem gürleşdi. Sonra oraya jogap berýär. Ýani şuraya arqynlat bolup geçýär. Sur les salaires, du type de celle que j'avais suggérée, hein, c'est-à-dire l'augmentation de 10% de tous les salaires jusqu'à 3 fois le SMIC aux entreprises, avec en contrepartie l'absence de hausse Şunu durdup biz başlasyn görür, men şu diktoriň başlaýyşyny görkezjek bolýan. Ýani bir minut. Ine masal üçin howany görüň berýär. Howa boýunça informasiýa. Madame, Monsieur, bonjour. Il y a 8 ans, en 2014, je vous présentais un bulletin d'anticipation de ce qui pourrait être notre météo en août 2050 en cas de forte canicule. Il y avait d'ailleurs une carte de température et pour mémoire, la Senin ýöne temperatur hakynda aýdanok. Bul informasiýa size berýär. Bul informasyon kanal size aýdýar ine 8 ýyldan bäri ine şu ýalatlar bolup geçýär diýip düşündirýär. Ýöne temperaturany aýdanok. Bular size gatar kyn ýagdaýynda informasiýa berýär. Voici, avec déjà des températures égales ou supérieures à 40 degrés. Alors, ces cartes étaient élaborées par des spécialistes, ce sont des prévisionnistes du service de climatologie de Météo France qui travaillent en permanence sur l'évolution du climat. Donc, me direz-vous, qu'en est-il aujourd'hui pour ces prévisions de 2050? Ont-elles changé? Eh oui, voici la carte donc prévue avec, vous le voyez... Ine 2050-nji ýylda şuruň hasaby boýunça näil temperatury bolar? Awgust aýyna diýip, ýani geljek görkezýär. Şu ýaly düşündürüşler berýär. Ýagny şu informasiýon kanallar size bilim berýär. Ýön informasiýa berenok. Özem gatar kyn ýagdaýyna o robot ýaly çykyp, "Assalamu alaykum, bir zat diýen oklar bular siziň bilen jany gürleşýär. Des températures égales ou supérieures à 40 degrés. Alors, toujours en cas de forte canicule, jusqu'à 48 degrés pour Nîmes. Alors, sans faire de catastrophisme, on va observer la Ünsörün eşikleri, aýdyşy, ada, eşiklerini öz saýlýar. Ony ýani redaktorlar şu ýal geýin, bu ýal geýin ýok. Istenen adam istenen ýani ýal geýine elbetde bularň terbiyesi, medeniyeti, ahlak taýynan ýagdaýy gaty derejeli. Hökman ýani Fransaň milli nimetini geýenok, hökman Fransaň milli nimetine çykanok, taýhaly, tahyýaly ýa beýlik zat. Ol ýani bir nime ýok, boşluk ýok. Diýe bular azat. Ine Hramow, Watan programmasynyň redaktorlary öwrenin şurdan. Nähili azat ýagdaýda azat materiallar bermeli. différence de ces deux cartes en 8 ans. Parfois, peu de différence. Par exemple, à Reims, on passe de 41 à 43 degrés. Yeni birini göreli. Umuman men bir size başlanyjyny görjek bolýan bolýan. Ine tak. Onu oturup döwürmeli kanaly. Kyn mesele. Wagtymyz ýok onça. Gelin wara men size inlik kanaly görkezýän. Muňa France Info diýilýär. Ýani informasiýon kanal Fransa. Ine şu ýerde de ine gepleşikler bolýar her hili. Ine mysal üçin ine alyp barajy. Vendez votre jean à Pierre, vos chaussures à Andrea, votre veste à Julie. David, il est 20h36 et c'est à vous de reprendre la parole. Oh, merci. Ine bir ýerden bir lokal bürom bilemok. Şo ýerden merkez ýani alyp barajy teleradio kompaniýasy ýani alyp barajy bilen kontakt gurulýar, gülüp dur, aýdyp dur, bir rahat ýagdaýda, parahat ýagdaýda, azat ýagdaýda informasiýa berýär. Agnès, alors je dois vous dire que, bien entendu, personne ne m'avait tenu au courant.
Donc je suis Neme diye salamu aleyküm diye biz habarımız yok sizin yankı efire koşulacağınız deyip yankı arqın ýagdaýda canlı uruluş. navré d'avoir à ce point concentré l'attention de ce journal. J'avais prévu moi-même simplement de vous dire quelques mots puisque c'est Olya ine şu jurnaly men size bir kısa söz aýtmagy yankı taýýarlandym. Ýöne bir nistandartny situasiýa görýärmi? Problemi ýok. Jurnalistiň derejesi var. Arqynçyk ýagdaýdan düşünürýär. c'est le dernier journal que j'aurais eu l'honneur de vous présenter. Ce n'est pas ma décision, ce n'est pas mon choix, mais la route s'arrête et une fois n'est pas coutume, permettez-moi de partager avec vous mon sentiment. Et ce sentiment, c'est un sentiment de gratitude pour ce qui a été une grande aventure collective, intellectuelle et civique, je l'espère, à votre service. Je parle d'aventure parce qu'il y a quelques années, comme tous les médias, nous avons fait le constat de la défiance grandissante du public. On a cherché, on a réfléchi et nous avons fait un choix, le choix d'un journalisme recentré sur l'essentiel, le monde, la politique au sens large, l'économie, les mouvements de la société. Tout le monde est en train de se réunir sur ce plateau, ça non plus, ça n'était pas prévu. Un journalisme de la pédagogie qui donne à réfléchir mais qui ne vous dit pas ce qu'il faut penser. Un journalisme indépendant, ça reste un combat quotidien, indépendant vis-à-vis des pressions de tous les pouvoirs, y compris celui invisible du coup. Gowy düşünürýär. Bu diye bağışlan men käwagt öz pikirimi aýtmaly däl, men ýa-ni redaksiýanyň pikirini aýtmaly bolýan. Ýöne jurnalist her wagt açyk aýtmaly bolşýaly. Biziň hem mediýanyň içinde redaktorlar bilen aramyzda ýa-ni çekilişler gidýär diýär. Şonuň üçin biziň esas maksadymyz maksimal biziň halkymyza sosial, ykdysady we syýasy ýa-ni bolyan wakalary düşündirmek diýär. Biz pedagogik tarapyndan ýa-ni düşündürüş tarapyndan adamy östürmek tarapyndan işlemeliyip aýdýar. Conformisme et du suivisme et enfin un journalisme qui offre plus. Şul aýdýan zatlara redaktoryň habaram ýokdur. Men redaktora garşy aýdýar. Ýa öz programmatynyň redaktoryna garşy aýdýar, düşündirýär. Şonuň üçin ine şuňa azat mass media diýär. Bolya, onu ine yeni bir kanal var. Onu BFM TV diýilýär. Bu merkezi kanal 24 saat işleýär. Bu hemmet 24 saat işleýär. Şunam görelim, mysal üçin şöyle. Ine Macron'un ýa-ni kriz klimatik boýunça çykyşy var. Ces vœux, c'est vrai, je les ai donnés aux Français le 31 décembre dernier, comme le veut la tradition. Je crois manifestement. Ünsörüm. Hatta döwletiň prezidenti arqyn ýagdaýda, parahat ýagdaýda sen bilen ýa garşydaş oturşy ýaly gürleşýär. An buro ýaly durup, hormatly watandaşlar, robot ýaly gürlen ok. Bular canly, bular halk bilen işleýär, gönül göni. Azat ýagdaýda sana informasiýa berýär, alýar we şoňa jogap berýär. Bu adamlar halk tarapyndan saýlanan adamlar. Ine şoň üçin halka jogap berýärler bular. Biziňki ýaly halk tarapyndan saýlamadyk, Putin tarapyndan saýlanan robotlar prezident bolsun ýa watan programmaty bolsun, bular informasiýa beren ok. Olar bilig berýärler. Ine şuraya prezident o ýerde o tama girdi, prezident o obyektde bardy, o obyektde var, gyzyl tualetine bardy, ýa gyzyldan duşuna suwa düşdi, ýene orada hakyky diýen zatlar. Bize hiç wagt ýa-ni biziň gyzylymyz ýok zatlar düşünürýär. Mysal üçin her Türkmenistanyň uly soğuk gidip dur. -29 gradus guşguda. Bir topar mallar öldü, bir topar adamlar kösenýär, bir topar turbalar ýaryp, ýa-ni köçelerde ýörenler fantalar ýaryp ýatyrlar. Hany o zatlar? Hany şo zatlaryň ýa-ni hökümede ünsün çekmek jurnalistleriň işi. Hany? Bizim watan programmamyzda indi seyredelim. Näme diýär watan programmada? Ine üstlendik programmasyny alın. Seyret näme başlaýar? Hükman emblemi, bu közmeli attır, bu közmeli prezident, bu nämeler bolar? Biz 10 milyar giýerleriň Türkmenistanyň 10 milyar.
Yazanına ılım, medeniyet, sunum, spor saati ýaban o hakda gürgüm ýok. Ine bul haramlardan gürkümet näme gerek? Ani Fransada ya Ýewropa döwletlerine informasiýa başlygyna prezident gürküden oklar. Sebäbi bular dogry düşünýär. Prezident döwletde. Döwlet halk. Halk gürküder. Her ýyly kadrlar halkyň ýagdaýlaryny her ýyly ýagdaýda gürküder. Biz bolsa ünseriň watan, ger we prezident. Hany halk? Hatta beýerde de bizim azatdygymyz ýok. Garaşly bir-tarap Türkmenistan kime garaşly? Putina mı? Garaşly. Bir-tarapmy? Bir-taraplama barmy? Türkmenistan bolany halk bolmaly. Birinji bilen konstitusiýada halk hemme häkimetleriň iň ýokarky organy. Hany halk? O kiçik ýerine ýetirjek hökümet prezidenti öňde. Hani onda halkyň rolu näde? Onda halk prezidentden aşakda bolýar-da. Hakykatdan hem aşakda şonu köjük bolýar. Hatta şu ýerde öz propaganda, senzur etme oýar. Salam hormatly Garaşly zahiri tarap ýolumyzda täbirler kimin habarlary bilen täsirgen watan habarlary gepleşimize başlaýarys. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Ünseriň robot başlady. Robotça düşündirýär we hormatly prezident. Ünseriň konstitusiýada ýerine ýetirjek hökümet prezident, kanun çykarjak hökümet parlament, üçünje kadyet. Bular deň bolmaly. Ine şoňa deň aramlyk konstitusiýon deň aramlyk diýilýär. Bütün dünýäniň esas algoritmi konstitusiýon deň aramlyk. Bular başlanyna halkym iň üstünne. Bular başlanyna eýýän konstitusiýany bolýar. Eýýän diňe prezident aýdýar. Prezident. Hany halk? Hany birinji sözler? Bizim halkymyza biz halkymyz üçin işleýär. Bizim halkymyzyň ine şu ýagdaýlaryny biz üstüne işleýär, gowruşdurjak bolup bizim halkymyza diňe üç biz arzu edýär diýip bir başlaýmaly. Ýok, bizim hormatlanýan prezident. Näme Türkmenistan diňe prezidentmi? Ine şoňa propaganda diýilýär. Şoň üçin Hramow Watan programmasy Gurbanyly arkadag diýip özüne kritika goýan. Onun arkadagy Serdary. Siz propagandany ýürediňizde halk sizin sözüňizde de ýok, sizin ýanky işiňizde de ýok, sizin görkeýän zadyňyzda da ýok. Hormatly watandaşlar, halk iň ýokarky organdadyr, konstitusiýa boýunça döwletde. Şondan uzat ýok. O prezidentler bir kiçik bir zat. Ýöne bizi unutup, diňe prezident üçin watan programmasyny edýärler. Onanyň bizim pullarymyzy diktatörler tutup öz-özlerini öýýärler. Halkyň puluny tebi garlardan edýän bizim pulumyz ata-babalardan goýup giden pullaryny ine şu zatlar edýärler. Bizi unutup diňe özlerini öýýärler. Ine şoňa propaganda diýilýär. Türkmenistan'ın halkının ve hökümetinin adından şeýle-de hut öz adından Gırgız Respublikasynyň prezident. Bunu görülme degen o. Ine men size ýene bir Türkmen portal diýip bir ine hususy kanal diýilýär. Ýanka hökümet kanaly boldy, hususy kanal. Men size Fransaň kanallaryny görkezimde olar hökümet kanallarlar. Olar jemgyýet kanallar. Bir topor ýa hususy adamlar ýa idaralar şolar açdy we şoň aksiýasyny taklýar. Belli bir adam ýok. Indi Türkmenistan'da hususy kanal Türkmenportal.com ödem Türkmenistan'ın içine dälle komda yerleşýär, ýanky göreli şuny. Ine mysal üçin şulardan şulaýar. Demandez votre jean à Pierre, vos chaussures à Andrea, votre veste à Julie. Wi-Fi teknologiyasy näme? Onun amaty taraplary nämelerden barat? Eger Wi-Fi haýaly işlese näme etmeli? Bugünkü video görnüşlerimizde şu sowallara jogap taýýarladyk. Sebäbi bu sowallaryň jogaby sizi hem gyzyklandyrýandyr. Eger siz taýýar bolsaňyz destine başlaryň. Wi-Fi teknologiyasy Ünseriň hormatly watandaşlar, hatta ine şul Türkmenportal kanalyna hususy bolan soň şun redaksiýasy, şunun ýanky işgärleri Petr watan programmasyny
Hatta şulum canlı, hatta şunu bir zat öğrensen bolýar. Hatta şularım sana hakiki gerekli informasiýany berýär. Bizim informasyonlu watan programımız näme berýär? Şo bir zastavka, başlanýyş atlar bolany haram boly. Şo bir Türkmenistanyň prezidenti hormatlanýan gahrman eýle başga zat ýok. Diňe şol nirä gitdi, haýdy tualete girdi, haýdy obýektde bardy, näme etdi, onuň ýa-ni robot ýa aýdan sözleri utanalım şo zatlar ökünmäne. Siz Türkmenistan maskara edýän, biz edem zok. Hemme zat sizin elinizde. Hem teröristler, polis zombiler, olar Türkmenistany dünýäde maskara edýär, adamyň adatlygyny görüp, o materiallarym dünýäde çykýar. Sizin hatta watan programmy sizi maskara edýär. Hormatlanmayan öz tohumynyň arkadagy Gurbanyla ýüzlenýär. Onun hormatlanmayan Serdar diýen arkadagy ugruny ýüzlenýär. Oho! Siz çüýretdiňiz hemme zady. Bütün maskaraçylyk döredýär. Ine men şunu size görkezjek boldum. Ýanky giriş videolarynda. Hormatly watandaşlar, biz gepleşige dowam edelim. Başlaryňyz käwagt ýanky emosiýa neme diýen bolýan, başlaryňyz. Ine meniň bilen bizim neşriýatçymyz, bizim ýazyjymyz, bizim hormatlanýan jurnalistimiz, hakyky jurnalist. Öz pikirini, öz adalatly, neutral pikirlerini aýdyp, hem hökümet tanqidliýär, hem dünýädäki bolýan geçýän zatlara ýanky doly, şekilli, derejeli öz pikirini aýdýardy we size bilimler berýär. Allahym Rat Rahim bilen diňişdirýän Akbet Saparaga. İki dürlü zat. Ular birini işleyen, FSB işleyen jurnalist, bulum hakyky Türkmen jurnalist. Men şunu ýanky ýüride size aýdýan, Allahym Rat Rahimow men gowuny diýesim gelenok, ýöne gynan sakda. Men şonun yaman uluzatlara garşy ýadym bolýan. Ol diňe Russiýany öwmek bilen şu Ýewropa garşy, Amerika garşy, demokratiýa garşy görüşýär. Giýje uny. Ýapyk çatlarda edýän zatlaryna Hudaý saklasyn gülkösseň, adamlar şonu ýigrenip başlar. Allahym Rat Rahimow türkmenler ýa türkmen halkyna işläp başlasa, bize bir täze güç bolar. Şoň üçin diňişdirmän iki sany adamy bire 30 goly kitap ýazan, bir topar makala ýazýan, bir topar halka ýol öküden bire käm Amerika bilen Ýewropany tanqid edip diýje uny Russiýany ýokary galdyrmak üçin Putini gorlamak bilen akşam Putini gujaklap ýatýan adam. İki sany dürlü adamdyr. Demokratiýa bilen iş ýok. Demokratiýa näçe bolsa, şonça şonu basyp ýatyryp kritik edip neme diýär? Aktivistlere garşy görýär. 10 adam aktivistlere kömek edip ýürýän bolsa, 100 adamny, 100 ädimini aktivistlere garşy işleýär. Ine şu ýaly tapawutlar bardy, şoň üçin deňişdirmän. Bolýar, bu zatlary ine men huzur pikirim, mümkin men ýalňyş ýandyrym. Ýazyn kommentariýlarda men ýalňyş ýanmazam, onda men size suwtnama getiririm, men şonu öz diýen sözümi ýanky korrektirowka edem. Akbet Saparaga bagşlan, men sizi öwüp diýemem ony. Men hakykat. Siz bilýäňiz, ikimiz käwagt gidişýäs, ýanky çekileşýäs, ol hakyky, ýanky derejeli pikir alşmak diýilýär şoňa. Men sizi her wagt gollap ýörsem, ýa her wagt sizi öwüp ýörsem, onda siz arkadagy, ýanky arkada bolýar. Bize arkada gerekkä. Siz arkada bolanda hökmen problema bolýar. Ya Türkmen başy bolanda problema bolýar. Katastrofa barýar. Şoň üçin Akbet Saparaga diýjek. Men ýalňa material okudum. Akbet Saparaga ýanky Ýewropanyň bir san kanalyny we Türkmenistanyň watan programasynyň kanalyny. Men şolary diňişdirip adamlara düşündirdim. Indi umum mass media boýunça gürleşdik. Ine men bir maglumat bereyim. Ine Wikipediýadan alýan. Türkmenistanyň häzir edin 39 sany mass media var. 39 sany neşriyat, radio, telewiziýa, her ýanky maglumat berýän ýanky organlar var. 39 sany. On hemmesi bir zada ýa. Şoň bir ýer bolsa, hemmesi ýanky hemmesine derek işläp bilýär. 39 saklap.
yani bir adamlar ağırlamak. Şunun hemme siyaseti ağırlığı siyaseti. Statistikası ağırlığı. Buğday yani buğday hasılının alınına ağırlığı. Paxta hasılının alınına ağırlığı. Hemme dadı ağırlığı. Bu bir ağırlığı ertek hemen diye. Indi mass media gerek kalanına siz menden köp bilýäňiz. Şoň üçin size sonra verecekler sizi yani alıp barıcı hükmüne berilecek bolýan. Ine aklı saparaga rul size berilýär. Alıp barın şu gepleşigi mass media hakkında. Öz pikiriniz aydın. Bizden sorap bilseňiz. Ine rul size. Böyle Murat köp sağ bol. Salam gadyrly illeşler, hormatly vatandaşlar. Umuman men işten gelişime şu wagt şahyty içmen günü girdim gepleşige. Murat bilen gepleşipdik. 5'te başlayacağını bilýärdim. Men ýöne işten soň yine birazcık iş çıktı. Ondan 15 minut giyeceğe alıp geldim. Onun için ötünç sorayım. Yönü görüp oturdum. Belli bir bölümünü yankı görkeden Fransız mass medya sakına, televizyon sakına görkeden bölüklerini gördüm. Hem Türkmenistan'ın kini. Yani doğrudan şu beden bildiklerini ben doğru deyip hata ediyen tabi şu ikisini dengeçlerinde belli oluyor da umuman şeyler var, yakın var. Hem medat diye dengeçlerinde belli oluyor diye. Şu Fransız televizyonu bilen Türkmen televizyonu dengeçtirsen, ya olmasana Şved televizyonu bilen dengeçtirsen, onu şol besbelli oluyor da nähili nirde hakiki metod serişdesi televizyon ya gazet, jurnal, audio, radyo, nirde de propaganda. Türkmenistan'da hiç jurnalistika yok. Yine birinci men aytsakladım. Türkmenistan'da Sovet döwründe de inni var. Ayrıca şol 80-nji ýyllarda perestroika yani ütedip kurmak döwründe jurnalistika döredi. Metod döredi. Öňden bardy bir ada kendine 60-njy ýyllaryň başlaryndan bäri. Şu Hurşow'un sözatlygy diýil ýa-da şäkli sözatlygy şol maýlgynyny diýip mat berdiler. Hurşow'un maýlgynyny diýip. Şol 60-njy ýyllaryň başlaryndan son Hurşow alıp, peyal alıp yine de ordatları qadagan etse de yönü halkın içinde dören şol azat söz azatlığına bolan hüvöz saklanny. Şuda da ümit verin. Şu 60-njy ýyllaryň maýlgynyny diýilýän erkinlik var. Hurşow Nikita Hurşow döwründe halka berilen, metwota berilen erkinlik bizde şeýle uly nemän döretdi, janlanmany. Jurnalistikada da edebiyatta da. Edebiyatta misal üçün şol maýlgynyk Kerim Gurban Epesow, Gurbanazar Ezizow, Halil Kuliyev, onun Atamrat Atabayev, Noğutul Recepow, prozan alıp görsek, Türkü Şumagelli, ýaly şeýle gowy ýazgylary, şahirleri hem nemeleri öňe çykardy. Jurnalistler alıp görsek, Alawly Yusupow jaý jennetde bolsun, gaty gowy jurnalist bolup ýetişdi. Özüm öýde şoň bir owada ulanan oglan, Lewatda owada ulanan oglan ýöne zihinli bolan hem şol ýaş kommunist gazetinde işleýärdi, gaty gowy jurnalist bolup ýetişdi. Ýöne soň ol gynansaga men Türkmenistandan çykyp gaýdam soň gurgun berýär adamlar ol nemeçi bolupdyr da, ýanky Niyazovçy bolupdyr. Başistik rejime ulluk edipdir. Ýöne şoň Sovet döwründe aýratynam 70-nji ýyllarda ýazan makalalaryny dadyny alyp görsem şol şu döwrüň iň gowy makalary diýip görkezse bolajak. Onun başga da bardyny jurnalistler, gatgo jurnalistler ýetişdi şol döwürlerde. Ýöne şu wagtdan hemmesi 1991-nji ýylda Hasan şu esselikran vardan Yağız tarafından yok edildi. Şu adın häzirki nesil Murat bilmeyen dadı var da Sovet döwründe bizde bir topar satiriki nemeler vardı, gepleşikler vardı. Ana televizyonda Yartulok diyen satiriki gepleşikler vardı. Onun men özümün belli bir döwürde şu Yartulokda işledim. Ona süjetler taýýarlaýardym. Onu biz süjet taýýarlaýas, tekstlerini berýäs, artistler oýnaýardy. Tankytlaýardyk da şu halkyň hakyny ýiýen adamlary, yalan sözleýän adamlary, owurlary, jümürleri, paraxorlary. Şoň üçin Niýazowyň hökümete gelip şu hökümeti eline alandan soň
eseri kılanın yerine aldı da ol yaranjyňdan ya akly yetmeýän adamdan kömek bilen ya açgöz adamdan kömek bilen birinji nämedendir öýdýär. Şunu hiç wagt ýadyňyzdan çykarmaň. Saparmurat Niýazow diýilen adam ilki bilen şol satiriki gepleşikleri ýatyrdy. Telewizionyada ýartylaw ýatyrdy, radioda Bökelök dip satiriki radio jurnal bardy. Onu kän wagtlap Murat Niýazow bilen nime alyp bardy. Ol aýat dädimde aýnaň ejesi bolup oýnaýandyr. Nime Oljahan Memikova. Ana şol alyp bardy. Gaty oýnaýarlar. Olam gaty güýçli satiriki radio jurnaldy. Şonu ýatyrdy. Onuň Tokmok jurnaly bardy. 25-nji ýyldan bäri çykyp gelýän Tokmok jurnaly bardy. Şonu Niýazow nämedendir öýdýär? Niýazow birinji bilen onam ýatyrdy. Şu zatlar näme üçin etdi? Sebäbi şolary ýatyrmasa, eýem şolarda Niýazowyň aýagyny gysyp başlanmagy hakynda şoň özüni galdyryp, özüni öwdürip, öňkü eden Sowet döwründen jinayatlaryny basyryp, yaranjyňyň kömegi bilen şeýtir başlanyny görkezip urady. Mysal üçin Tokmokda Täze Mehmet Jurdiýekowyň gaty täsin hekaýat çykdy şowat. Tokmok ýapylmaka. Şonu Täze Mehmet Jurdiýekow ilki bolup şo Tokmok jurnalyny ellete beýleki Göwünden hem Guljaýewden soň Niýazowyň edýän yaramaz hereketlerini tankytlap bir satirik hekaýat çykardy. Emma muny gören Niýazow eýem Täze Mehmet Jurdiýekow satyn aldy. Tokmoga ýapdy. Täze Mehmet Jurdiýekow da onuň gowrak iş berdi, aýlykly bolan. Täze Mehmet Jurdiýekow derrew dymdy. Şoňa ýaşkom gazetinde Olsenem Taňywan jaýjennetde bolsun, gaty gowy zehinli jurnalisti. Inkubatoryň nemesi Jüjüs diýen bir satirik hekaýat çykdy. Şonu Olsenem Taňywa inhemekşi bilýär da Saparmurat Niýazow detdomda ýani ýetimler öýüne ularan şo ýetimler öýüne ularan gedem bir terbiyesi daha da yetmeyen gompi adamını görkezmek için, devlet yolbaşçısını görkezmek için Olsenem Taňywa inkubatorda yetişen, şu tayda yani şu yumurtada emeli yol bilen yetişen çıkarılan horozu görkezdi. Şu horozun üstü bilenem Niýazowyň aýbyny açdy. Netijede näme etdi Niýazow? Derrew ýaşkom gazetini ýapdy. Täbi ýaşkom gazetinde de Olsenem Taňywadan başga da Bappa Göklüň gaty güýçli makalalar çykýardy. O atlar başga da ýaşkom gazetinde bir näçe güýçli jurnalistler işleýärdi. Onuň şu atlaryň hemmesini ýapyştyryp, baglaşdyryp, dargadyp Niýazow bütün şu metbuatyň sesini semetdi. Birinji bilen ýan gaýdyşmy satirik nemeleri ýok etdi. Soň ýylyndan onuň ýöne adaty gazetleri, datlary ýok edip başlady. Şo taýda häzir Türkmenistanda hiç ýyly metbuat ýok. Diňe propaganda ferişteleri var. Şo datlary häzir Niýazow adamlar undandyr bilýänler diýip begen ölüp de Berdi Muhammedow hem ogly Serdaramyň iki kelleli prezidentler de bular. İki kelleli prezident diýäli, göwresi bir, iki tam kellesi var. Aşdar haýaly. Şolar bilmeýändir öýdýändir halk şulatlary. Ýöne halk bilýär şu edilýän işleri. Häzirlikçe şu rejim agdaryp bilmese de bilýär. Ine şu biziň ine şu aýda tomaşaçylarymyz var, ine Beşin Arkady diýär. Adın bir gowlatlary ýazýar. Zor şol mysal alasyň gelýär da ýöne şol bir adyny bir birazcık bir nemerek ada geçirsen adam gowolja. Medeniyetlirak ad. Hawa. Onuň Bahar Abdullayewa var, Yakov var. Onuň ýani ýokarrakda da ýan bady neme biziň iýleşlenmiz ýa ine Türk İlyasya da ine şu Türk İlyasy geçir mümkin bolsa şoň ýazýanda adyna seredin ine şu alparçylar Murat onu sene aýtdym da ýanky telewizionyada. Şu eşiklerini çenini şolaň bolanok. Şu görünüp dur, yasama, robot, kellelerine tokmak ýaly neme var. Bir hile bir gelsiksiz
tok gordulup yürüytü bir emeli usullu goylon kellen üstüne neme var? Neme diyeceğine bilip onun ok yağlık yankı içinde kim bilir onun nemeleri var. Onun beyleki dağıtları, şu göllerin bolu oturuşu. Nemeni var közümde Murat, yani Alp Barcini, vatan programmasının. Şol vatan programmasının Alp Barcıları var, idin ağaç yudanyalı. Ağaç yudanyalık olup oturuyorlar. Gorkyalar, kıymıllamağa da gorkyalar, idil gurcok yöne şeyle bir oturdular. Şu önüne suflör setirler geçitti or, şunu okuyalar, ödüm doğray diyen şu birinci sözünün başlap, Bismillah şol efir açılın adına bizim hormatlı prezidentimiz deyip başlayalım. Hormatly. Gahryman arkadağı Serdar hormatly. Ay ne hazam çalışmıştı da benim Muhammed'in vatında, Kur'an'ın vatında hormatlı prezidentimiz deyip başlayadılar. İnni hazam çalışmıştı. İnni şu Tenyan Allah'ımrattan kıytlayan da, ten son nehattan kıytlayan. Allah'ımrat gati bular lendiğinde has kiçi oğunni. Allah'ımrat neyme diye başlanma. Jurnalist Allah'ımrat Rahimov diye. Eğer de ol şu Mehmet Berdi Muhammedov'tan izinden yetecek olsa ona ödüne şey demeli. Hormatlı jurnalist Allah'ımrat Rahimov demeli. Ol integral beğendim diye. Göne bakmadan başlar mı kadiye? Kanalda yok adam hakta gurun etmeli. Yok, sen başladın da men şonu goracak bolyan. On yankı Berdi Muhammedov yani ne bilen vatan programması men diňende has bir edepliğini açacak bolyanna. Seýär jurnalist Allah'ımrat Rahimov diye. Yoksa hakiki jurnalista jurnalist diýmek geregi yok. Ol özüniň gepleşik alyp barşyndan taýýarlayan gepleşikleriniň mazmunundan belli bolmaly. Demek jurnalist diýip şu her gepleşiginde aýdýan bolsa, özüm duýan bolmalylar. Şonu aýtmasa, demek biljek gel millet. Onun yine de nime gaýdyp gelirler. Esas tema şu mitvot meselesi. Nerede diktatura bolsa, şo ýerde jurnalistika ölýär. Öldürilýär. Edebiyatım öldürülüyor. Hani Türkmenistan'ı dine bir öldürmek değil, jurnalistik hani edebiyatı yere soktular. 7 kat yere soktular. Hasan men 1979 yılın 1. Ağustos'undan Türkmen televizyonunda işe başlamda, şol döwürde bizim taýýarlayan gepleşiklerimiz ödüm şu adam diktatura. Sovet diktaturası, Sovet rejimi vardı. 100% şobatın söz alatlığı yoktu, senzura vardı. Käbir gepleşiklerimizi yatırıp bizi gaty köseýärdi. Meni bir näçe gelek 6 aýdan efire çykmaktan gadagan etdi şu senzura. Ýöne hemme zat deňiştirende belli bolýar diýänim. Türkmenistan'daki häzirki metwort bilen deňäňde inni şol Sovet senzurasam, Sovet diktaturasam oğlanınca ýallar dokgaldy. Mümkün ne deňiştirmek. Sebäbi ol wagtlar näme diýseňem belli bir derejede belki 25% bir söz azatlygy bar ekeni. Ene şu wagt ýene de bir şu döwürlerde köp gatgu makalary ýazan satiriki ýanky humoreskalar ýazan satirik makalary ýazan hemem jurnalistik makalary ýazan Asylberdi Kurt vardy. Asylberdi Kurt gatty zihinlidi. Şeýle gowy makalary ýazýardy. Onuň janr boýunça şol wagtlar oma neme diýselerim ýanky satirik hekaýe diýip at berýärdiler da oň ýazýan atlaryny. Ýöne hakiki şu janryň nukta nazaryndan seretsen, onu ol satirik hekaýe däldi de felyeton, adresli felyeton. Şol son bir ýörüte gepleşsek men onu şu janr tarapyndan men onu şu açıklap görkezmäge taýyn. Onun inni häzir şu metwot öldürilen soň näme bolýar? Ýani men aýtdym şonu. Ýazyň ilki esterikalan soň eden işi satirik jurnallary, telewizionyada ýartylawy, radioda bökelewi, metwotda tokmawy ýapdy. Onun ol edebiyat sungat gazetini, Ýaşkom gazetini
her hepde bir gerek şoňa satirik makallar berilýärdi 4-nji takypda. Şolar gadagan etdi. Bahanasy näme? Şo wagtlar bahana şeýle bahana öňe Niýazowyň ýallaglary hem köçük Metwat sekretar tarapyndan Niýazowyň diýen zady şo halka ýetirildi. Hamana Nahani eser ýykyldy. Biz öz başda Türkmenistan gurup başlaýas. Özüm demokratik Türkmenistan gurup başlaýas. Şu geçiş döwründe satira hem humor bize bizim işimize päskel berer. Ziyan eder diýen bahana bilen hamana wagtlaýynça şu zatlary ýapýas diýip ýapdyrdy buyruk bilen. Emma indi seyredip görüň adamlar şu zatlar 1991-nji ýylda aýdyldy. Häzirem 2023-nji ýyl. Haçan bu torya 2023-nji ýyl. Haçan bu torya geçiş wagty? Haçan 100 ýyllanmy? 500 ýyllanmy? Nonon nämeden näme geçiş? Sovet diktaturasından Türkmen has aýylgans milli diktatura geçmek nemesmi? Geçip bolmadymy? Bir wagt geçdi ahir. Dünýäde iň aýylgans diňe Demirgazy Koreýa bilen deňeşdirip bolýan Türkmen diktaturasy emelegen. Yeni bir aýtmalar bizine her gerekde Türkmenistanyň rejimi Demirgazy Koreýa bilen deňeşdirýär. Şol bir aýdyran täkim ma islenlik deňeşdirme alsaýa diýdi. Bizim şu deňeşdirmemizden 4 aýagy bilen alsaýa. Näçe? Sebäbi Demirgazy Koreýada iň bolmany ilm bar, okuw bar. Mektepler, ýokarjy aýlar ilm berýär öz halkyna. Olar häzir eýem elbetde ol erwetdat olan ýani ýöne ballistik raketalar ýasaýarlar. Ýadro ýarany götürüp mendil aşýar. Yok, ol gorkulu da ýöne ilm bilim bolmasa şolar şonu ýasap bilmezdiler. Şo döwlet ýaşaban bilmez. Bütün durku bilen izolasiýada ýaşaýan, izolirlenen, embargo girdilen, sanksiýalar girdilen döwlet näçe ýyllardan bäri her näme bolsa bir köýdek şu taýda aşlyk ýagdaýy döränem bolsa ýaşap bilýär. Emma Türkmenistana seredip gör. Hamana hiç sanksiýa da girdilen ok, dogrudan sanksiýa ýok da Türkmenistanyň garşysynda. Ya bir başga da adam ýok, hamana serhetlerim açyk ýaly göräýmege. Emma ilmam ýok, bilimem ýok. Mektep okuwçylarynyň, studentlerim şol çäreden çärek kolap ýörler. Okudylar, boşluk ýaly. Şo sebäpdenim inni täze gelýän nesillerin arasynda judda bir Hudaý tarapyn zihinni çağalar yetkinjekler, ýaşlar bolaýmasa gynansalam boş çykýarlar. Diktatura näme? Demokratiýa näme? Hakyky söz azatlygy näme? Şu zatlara düşünüp bilen oklar. Mysal üçin şuýda bir oturup prezidenti tankytlasak, rejimi tankytlasak, siz watan dönügi diýip başlaýarlar. Prezidentin, hökümetin watan değerliginen bilen oklar. Gayrat edip şu zatlary iň bolmany iň ýöneköý zatlary tapawut etdirin. Watan nimek? On hiç ýyly syýasy guruluş bilen işi ýok. Watan nimek? Hemmikşinki. Prezidentinki däl watan. Döwlet, hatda döwletem halkynky bolmaly. Prezidentinki däl. Ya bolmasa islenlik partiýa hökümete gelende de şol döwlet halkynky bolup galmaly. A gelen hökümet bolsa 5 ýyl işleýär, oňarmasa işini tankytlanýar, düşýär gidýär sahnadan. Inni hökümet geldi. Söz azatlygy, metod azatlygy bolmasa islenlik hökümet şüýreýär. Şol diňe Türkmenistana däl, Orsiýetde de şüýredi. Şuňa Putin men pikirimçe Niýazowdan hem esasan şu Niýazowdan hem Lukashenko'dan görerlerdi. Netijesi näme boldy? Ähli metod serişlerini bağladı, yaptı, özünü tankit edýän adamdan bir bölegini agulap öldürdi, bir bölegini
Yine bir hile edip böldürdü. Yurttan kaçıp çıkarıyal etti. Sonra uruşu başladı. Yine neticede näme geldi? Şu söz alatlığının yokluğu için Orfiyet Gorpun karasına geldi. Türkmenistan'a Gorpun eýem garankı Gorpun içinde sağlanıp yatır. Sebebi yine diýerler de ay bizim asuda yurdumuz var diye. Canım öwliýada da asudoluk. Hiç il ötüş bolmasa, hiç ili adamlar bir ödünü bir arkayını duyup bilmese, o nähili asudoluk bolýar. Ol öwliýan asudoluk. Canlı asudoluk değil ahir. Onun demokratik ýurtlaryň hiç birine de ol bir tutdawaslyk ýok ahir. Ona Şweýçada demokratiýa. Näme ştada uruş söýüş barmy? Ştada da arkaýynçylyk adamlar öz diýeti gelende atlaryny metodda öz pikirlerini ýazýarlar. Hemme kişiň, bütün halkyň 10 milyon adamyň kellesi giýje bunu işläpdir. Birinciden özüň nähili eklemeli, nähili edip öz biznes wagtda şonu östürmeli, ýurdun kanunlaryny nähili kämilleşdirmeli döwre görä, nähili edip Şweýçany häzirkisinden tiz öserýal etmeli, ilmi, bilimi, beýlek zatlary. Şo barada Türkmenistan'ı, Şweýçany ýa-ni. Türkmenistan'ı. Ha, Şweýçanyň ýani ýöne Türkmenistan'ny bolsa hamana diňe bir adam pikirlenmelmiş. Olam ya arkada bolmaly ýa-da serdarlar arkada ýa arkadaly serdar ýa ýene bir zat. Samsyk zatlaryny tapýarlar. Onu ýazyfa Türkmen başy diýen bolup, Berdimuhammedow arkada diýen bolup, näme gerek şol atlar, ortasır atlary. Lakamlar bolgusyz, süýümsiz lakamlar. Sana prezident diýilmi şol ýeterli ahyrym düşünýär. Prezident diýmek şol döwletde iň ýokary wezipedäki adam diýmek. Elbetde ol edenetlik etmeli zat ýok. Hakykatda döwletde, demokratik döwletde iň ýokary derejede parlament durýar. Näme üçin? Sebebi ol ýurdun kanunlaryny işläp çykarýar. Prezident kim? Ol ýerine getirji. Häkimiýet. Parlamentin ýani meclisin çıkaran kanunlaryny durmuşa geçirmeli, yerine getirmeli. Emma häzir nähili Türkmenistanyň ol araba atın öňünde ýa-da lokomotiv öňde bolmaly bolsa, parlament öňde bolmaly bolsa, häzir wagonlar öňde. Berdimuhammedowyň yegenleri, dogonlary, aýallagonlary, hemme şoň ilen salany, gaýyny, gudosy, hemmesi şo lokomotiviň öňünde şoň üçin ýurt ösenok. Näme çykarýar Türkmenistan? Öserýaly. Ya dünýäde belli bolar ýaly. Näme çykarýar? Diňe çyýmalyň hasabyna ajölmen saklanýar ýurt. Çyýmal gutordy da näme etjek? Gutorýa islenip çyýmal gutorýa. Wagty gelýär gutorýa. Ene gutorjak Türkmenistanyň kam. Oň eýem hasap bezibi bar. Şondan da näme etmeli halk? Sebebi hiç il infrastruktura döredileni. Täzelenýän energiýa geçmeli. Yani hiç wagt gutormayan energiýa. Täzelenýän ýanky Türkmenistanyň özüni mudama östürip ýetişdirip boljak önümleri gutornukly taýin harit hökmünde satyp bolar ýaly kiçijik fabrikler, zawodlar, önümçilik nemeleri gurulmaly. Türkmenistanyň intek gazyň, neftin azda kendine gorwarka. Emma şu zatlar edilenok. Dimek gaz, neft gutorununy Türkmenistan nollan başlamaly. Nollan ýa-da minusdan. Bolýa ine Murat meňşi aýtjak bolýan adam şu zatlaryň hemmesini bolmak üçin elbetde söz metod alatly gerek. Radio, telewizioniýa, internet, gazetler, jurnallar hemmesi erkin bolmaly. Propagandaçy bolmalylar, olar halkyň durmuşyny görkezmeli. Halkyň durmuşyny ol agdyna açanyň "Vay bizim prezidentimiz" diýip başlamalylar. Senin prezidentiňiň kimdigini bilýär, şo prezidentini gynansaňam bize de degişli. Biz daşary orta näme üçin çykdyk? Şo taýdaky Türkmenistanyň durmuşy gowlandyrmak üçin, düzeltmek üçin. Biz özümizi gowdurmuş isläp çykyp gaýtmadyk ahyrym. Şoň üçin biziň hem hakymyz bar tankytlamaga Türkmenistanyň ýagdaýy. Her adamın hakkı var.
Şoň üçin egerde orta çıkan adam tanqidlanmajak bolup çıkan bolsa, o näde boly? Orta çıkanda sen tanqidlanarsyň, sen saňa ýanky talap ederler senden, sen jogapkärçilik almaly adam da öňe çykyp. Ine şu jogapkärçilik alanok, diňe haklaryny alyp gezipýärler. Özlerini arkada serdaby. Akada para. Bizim efirimiz köpde men turgunuşa gitmeli. Men turgunuş geçirýän adama garşy ine bir 5 minutda efir bu torulsa bu mass media temasy gatul tema. Sebäbi adatyň esasy bölegi ine bizim haklarymyz we mass media adat ýa-ni informasiýa hakynda adat informasiýa adatlygy. Ine şu hakda da aýratyn bir gepleşikler etmeli diýen, bir däl, iki däl, üç däl, ýa-ni ýygyder gepleşikler etmeli. Bizim halkymyz adat informasiýanyň nämedigini, mass mediýanyň nämedigini ve şu zatlaryň halka näme täsir etbileceğini gowy düşünýär. Sebäbi bizim halkymyz kommersant bolup galdy. Turist kommersant. Diňe nirde pul bar, şuru ýa-ni şol gurdu. Watan, konstitusiýa, haklar, näme prezident işläpýär, onuň işi ýok. Hatda ine şu ýaly hökümete tanqid etmeli ýa hökümetden öz haklaryny amal diýse, şol baryp bir ýerde öldüýseň, ine şonu ýeňil görýärler. Şol ýaly hökümetden gorkup, şol ýaly ýanky siýasata goşulman, jemgyýet işlerine goşulman, jemgyýet bilimlerini östürmän, öz haklaryny alman, öz administrativ ýanky etmeli proseduralaryny bilmän diňe par berýär. Indi gepiň tömekleri men size bir soragma, birinciden bizim vatandaşymyz sorag berýär. Afet pagat ýokurdaky soraga jogap berin. Adatlyk radiosy barda öz pikirini aýtsaňyz. Kısaca aydayın okudum kadarlı illeş şu yine de beşin arkada bir baş çıkan olmalılar bir oğlunun köpsünün baş çıkan bolup geçen zatlardan şoň üçin dörýär soraw adatlyk radiosu häzir gynansagan diňe öz üçin işleýär. Şo taýda işleýän adamlaryň aýlyk almagy hem mes ýaşamagy üçin işleýär. Hakykatda häzir adatlyk radiosynyň baş müdiri Türkmen servisi diýilýär. Türkmençäni bilen ok, bir söýden bilen ok. Öýer iş ýerleriniň näme ýazýanyny bilen ok türkmen dilinde. Ol diňe ors diline geçirdi, şo näçinji ýylda, 16-njy ýylda bellendi. Oň özü Özbekistanyň rajdany, Türkmenistany bilen ok, hiç wagt Türkmenistana baryp gören adam däl. Ol Türkmenistanyň gyzyklandyran o, dogrusyny aýtsam, on diňe öz alýan bir aýda kim biler $4,000 aýlyk alýar da olam her biri. Şol alýan aýlyklary gyzyklandyrýar. Şoň üçin ol adatlykda radio rejim gurdy. Türkmen dilini ýene-de aýak astyna aldy, aýak astyna ýatyr türkmen dili. Agyldyna gelen zady urýarlar. Hiç ýyly näme grammatikany, türkmen diliniň stilistikasyny, türkmen diliniň medeniýetini saklanoklar. Diňe ýanky şo ors diliniň hasabyny saklanýarlar. Şo başlyk türkmen dilini bilmeýän üçin ol gelen madyna egerde esasy adatlyk radiosynyň ýüzüni görkezýän sayt türkmen diline bolsa biz şonu 7 ýylyň dowamyny azap edip gurduk. Emma ol geldi de şonu ýok etdi. Ädikli aýagy bilen mınzyratdy. Onu gul ýene-de şo Sowet döwründe türkmen dilini ýa-ni hyzmatkäriň roluna bolan bolsa adatlyk radiosyna da häzir türkmen dili ors dilinden pesle goýuldy. Ors dili birinji ýerde, ol hamana adatlyk radiosynyň ýüzüni görkezýär. Türkmen dilen bir tur kersen getir. Radio rejim döredi de. Şo taýda da şoň edenini toguny tok diýip bilýän adam ýok. Inni diňe şeýle ýagdaýda türkmeniň intelligensiýasy, türkmeniň bir öz sözüni aýdyp biljek adamlaryň hemmesini graplatdylar, adatlykdan daşlaşdyrdylar, seslerini kestiler. Şo taýda bir kisany yaranjaň bar. Birine Hudaý berdi harlyf diýerler. Ol şo taýda bir $5 pul üçin näme diýdiseler diýe, ähli temadan şonu çykyş etdirýärler. Ol Hudaý berdi harlyf ýa-da şol bir şu taýda türkmen intelligensiýasynyň roluny oýnaýar. Başga adam ses çykan ok, ýazgyňam, jurnalistiňam ses çykan ok. Galynlaram diňe odolky rejime hyzmat eden adamlaryň çağalary
Olaram diňe aile üçin işleýärler. Ine gysgaça Azatlyk radiosynyň häzir düşen ýagdaýy şeýle. Şoň üçin Azatlyk radiosynyň awry gaty gaçdy. Öňüm kynçylyga uçuran döwürler bardy Azatlygynda. Ýöne şuňky ýaly yarama ýagdaýa düşen wagty hiç wagt bolan näler Azatlyk. Bor. Apel para. Azatlyk radiosy biziň temamyzdan çykýar. Biz Ýok, ol metwo serişdesi. Tamam. Mara, metwo serişdesi. Metwo Biz seri- näçin onu hakykatda aýtman saklanmaly. Yo, elbette. Ol Amerikan metbo serişdesi. Biz egerde Türkmenistanyň daşyna çyksak, bir topar elbette bir topar serişleri bar, olur, tanqid etmeler, problema yok, hiç şeýle. Ýöne biziň wagtymyz çäkli. Şul gepleşmede Türkmenistan barada içiniň ýani 39 sany serişde, ýani görünüşli, dürli görünüşli serişde maglumat berýän radio, telewiziýa, gazeta, jurnal serişdeler bar. Ýöne gynansak da onun hili hemmetini yapıp bir tane radio bilen bir tane gazete etsen ine yeterlik bolýar ýa şo urda da ýa. Şo ýerde ýani beýleki informatsion kanallarda ýaly spor dogruny, syýasy, ykdysadyýet barada, syýasat barada, sosial problemalar adamyň barada jany gepleşikler ýok. Hiç de jan zat ýok. Ýazylan robot şekilde video materiallar. Canlı, bular da hatta canlı çıkışamadan o zapis koyuyorlar. Yani şol bir gaty aýrylan saat, oň daşyndan hem tanqid edýän satirik ýa-da humoristik jurnal, gazeta atlary ýapdylar dogry. Bular tanqidden şeýle bir gorkýarlar bolýan, onu biletmeli bolýar. Eger içinde tanqid edýän ýani serişleri bar bolmasa, maglumat serişleri biz onu etmerdik, yeterlik bolurdy. Hiç kim tanqid etmezsen biz aýtmaly bolýar. Bizim hem aýtmak esasy maksadymyz şolar şöyle düýdür ýaly şol atlary. Watana biz ýani düýnükli edemde watany üstünjek bolýar. Biz watanymyzy beýleki üsen döwletler ýaly görjek bolýar. Şondan aýdýar. Bolmasa biz gowulyat olan ediljek zatlaryny haýsy mukdarda Türkmenistana ziýan getirjekini biz gowulyat halk bilmedi. Şoň üçin apel tapara. Inni efiri gutaraly ýa men gitmeli ýerim bar. Edil 3 minutda kyn görmeseňiz Türkmenistanyň mass mediasy boýunça bizim halkymyza bir aýtjak zadymyz bolsa, ýa düşündiriş kökünde şo nähil bolmaly, şuň kunlaki edilýän işler näme elter, şuň mass media Türkmenistanyň näme eltýär adamlary edebi taýdan, medeniýet taýdan, ahlak taýdan eger üstürýän ýa üstürenokmy ýa tersine şu maglumatlar bermän, ýani halkyň öz bolşuna goýýar, öz gidişine goýýar. Halkym köçedäki ýeginlerden, ondan bundan korrupsiýalardan öwrüp, şol dogrumy hadip, şolaryň ahlak ýagdaýy, şolaryň alyp barýan, ýani moral derejesi dogry diýip şolaryň ýylyna gidýärmi? Şu hakda bir aýtsaňyz, halkymyň içine gaty gaty. Ini Murat, yani şu alyp barsam diýip haýyş etdim de gepleşikleri, şu gepleşigi. Men alyp barjy ýok, men nime deýin häzir. Meňem senden sorajak zadym bar. Bir aňyrsy bir 7-10 minutda jemler. Şuýda bir aspekt galýar. Bir tutuş bir gatlak galýar. Metwotun. Olam internet barada biz häzir aýtmadyk köp zady. YouTube'un döremi bilen daşarýurtdaky türkmenler öz kanallaryny açmaga mümkinçiligi aldylar. Olaram bir metwotun bir bölegi boldy. Ýani YouTube'da häzir açylan kanallar, olar inim şu dogrudan bir internet nemesi diýilýär dama, habar herişdeler diýilýär. Iniştaýda iki sany gaty bir-birine gapmagaşy ýöne ikisiniň şol bir ýalňyşlygyň üstünden eltýän ýagdaý döredi. Egerde Türkmenistanda ýani belleşimiz ýaly, agaç ýudan ýaly bolup, robot ýaly bolup, diňe propaganda serişdesine öwrülen bolsalar, jurnalistikany öldüren bolsalar, inni daşarýurtdaky açylan kanallar, YouTube kanallarda şol bir ýalňyşlygyň beýleki kenary bar. Oňa aýdylýar da, derýän bir kenaryndan o kenaryna dökmek diýilýär da. Şol ortalykdan gidilen o.
Daşarurtdaki kanallar ve açılan metbuat seriştesip şolar alsak, onu olar düýünün edepsizlige ýüzürdiler. Türkmenistan'a golgunma orkyalar, rejim olary şeýle bir kısaçyga salýa, sekajaga salmak diýilýär ama şoňa salýa, daşarurtdaklaram bilimsiz olanlar üçin, jurnalistikadan bilim bolmagan üçin 99%'nin sowwady pes bolan üçin ýalňyş ýazýarlar. Her sözü ulu harp bilen ýazýarlar. Sahanyň türkmen diliniň gramatikasy boýunça türkmen gramatikasynda her söz ulu harp bilen ýazylanok iň bolmany şonu bir bilim ýylyň öňüne çykjak bolsa. Şol özlerinin biz metbuat diýip, biz habar serişdesi diýip, eger YouTube'da gepleşip alyp barýan kanallar alyp barýan adamlar näme diýsem bolýam diýerler. Menini şu YouTube'u açýan, näme diýesim bolsa diýip bilýän diýip juda edepsiz zatlaryň üstünden barýarlar. Näme üstünden? Biri-birine tökmed atýarlar. Bize de tökmed atýarlar. Goýun şu tökmed atmagy. Seredin iýdi badyr zatlaryň. Egerde kimdir birine nähak tökmed atsaňyz, pikir etmeň şonu biz YouTube'dan atar, şu sebäpsiz geçip gider, hiç ýyly şoň bir nemesini iýmez. Letini diýip. Ýokman geler şoň jogaby. Ýokman. Şoň üçin Türkmenistanyň jurnalistlerini diýjeklerini diýdirmeýän bolsalar, daşarurtdaky YouTube'da açılan kanallara bir başgaça maslahat bermeli bolýar. Adamlar mescidin kapısı açık bolsa itede uyut ýaşy diýer. Mescidin kapısı açık diýip diýe it şo mescide girmesin diýe. Şoň ýaly birinci adamlar hiç jurnalistik bilimi bolmadan, janrdan baş çıkarmazdan, edep terbiyesi yetmeden YouTube'a çıkıp jurnalistlerin yazılan üstüne bedirilep tökmet atýarlar. Gara uýýar. Beýtmeň, ınsaf edin. Siz näçe şu nemede ýanky YouTube'da näçe gıykırıklasaňyz sizden jurnalist bolmaz. Veya biliminiz ýok. Näme üçin siz beýle ýöne edesiniz gelen zady edip bilýän bolsaňyz gidin de barın Gurban Ulberdi Muhammedow ýalyam adamyny operasiýa edin. Näme üçin siz barak edin bir ýerde Şwetsiýada ýa bolmasa ýeni bir ýerde aly gidin öz poliklinikaňyzy ýa bolmasa lazaretyňyzy, keselhanaňyzy açyp adamlaryň içine operasiýa edin. Kör çegesini, böwrüni, böwreklaryny, bagyryny operasiýa edin. Näme üçin? Sebäbi düşünýäňiz, ilm gerek oňa. Aňyan bolmaly. Diýmek şonu operasiýa etmek üçin bir adamyň iç goşuny okumaly 7 ýyllar. Medisina institutunda. Näme üçin siz ýöne YouTube'a açaga diýen gepler ursaňyz şu jurnalistika bolýandyr diýýäňiz. Adamlar oň üçin okumaly. 5 ýyllap okumaly adamlar. Siz pikir etmeň ýöne näme diýseňiz şu jurnalistikadyr öýdi. Beýle däl ahyrym. Olan bir ilim. Oň üçin adam gözünün köküni gyryp müňläp kitap okuýar. Şoň üçin elbetde biz begenýäs. Şu YouTube'da şeýle mümkinçiligiň bardygyny, biziň ýerleşlerimizin indi onlap, belki de ýüzläp adamlar öz kanallaryny açyp gürläp bilýänini, nämedir bir zatlary etmäge hüwetleriniň bardygyna bir goňýar, şeýle de bolmaly. Ýöne adamlar YouTube'u birek biren üstüne erwet tökmetleri atmak üçin peýdalanma. Türkmen kontenti häzir YouTube'da men seredip görýän, özbek bilen küýnüm alyp görýän, täjik bilen küýnüm, gazak bilen küýnüm, türk bilen küýnüm, orsan küýnüm, ýene bir näçe dili. Türkmen kontenti YouTube'un iň yaramaz. Hitaýnyň iň pes kontent. Näme üçin? Sebäbi birekden öz almak üçin peýdalandy. Birekden adyny aýlamak üçin. Özü mysal üçin öň nomenklatura üçin Niýazow arabasyny tigirsip ýança hyzmat edipdir, owurlyk edipdir, azgynçylyk edipdir, kowlupdyr işinden ýa sırtyndan atylypdyr. Seçme bilen, seçatylýan seçme bilen indi bu taýyp gelibem
yazıcılan jurnalistlerin üstünden hapa uyuyor. İnni şolun hamana şolun derevine işleyen kişi oluyor. Siz dine imitasyası jurnalistlerin. Boş yönü nimeti. Gävi. Pikir etmeyin siz şol YouTube'da 5 tane nimeni onun öydep çöpläge din şonu halka getirseniz şol jurnalistika bolýandyr öýtmeň. Jurnalistika diýmek ilki bilen edep, terbiýe, ilm, sowat. Şolatlaryň ýok ýerine jurnalistikada ýokdur. Şoň üçin inni bir gysgaçyk jemläliň bu gepleşe geljekde biz ýene de bu tema dolanyp geleriz. Öz pikirlerinizi ýazyň. Senin pikirleriniz biz üçin gaty gymmatly. Şu wagtky ýazan pikirleriniz üçin köp sag bolun. Ona näme Murat? Şuň bilen jemläýeli. Eger aýtsak da adam bolsa bir kagaz aýt, bolmasa da gepleşik jemletek bolar diýip atar edýär. Meni gürlemäň ama bolkan. Men şu YouTube kanaly çykyş etmäni başlandy. Dil derejem gaty pesdi. 17 ýyldan bäri gürlemäň, 15 ýyldan bäri. Ýoş-ýoşdan gürläp, ýani akbata para ýakynlaşyp, köp sözleriň manylaryny täzeden öwren, ýani ösüp başlap, çykyş et başladym. Dogrudan häzir YouTube-daky edilmeniň işim käbä jurnalistikada bolýar. Ýöne men ol ýerlerde meniň sowgatdym pes. Onu men düşünýär. Murat başda men şada hakykat aýdaýyn. Sen özüňi jurnalist diýen o wagtym. Ýa-da jurnalist Murat Gurbanow diýen ýok ýa-da jurnalistim diýen. Çok men peýdalanýan da nimeni. Ýok, men alyp barýan işlerini etmeli bolýan sebäbi bir serjemeli bolýar, derňemeli bolýar köp zatlary. Şoň üçin maglumat maksimalny neutral hatalyny ýetirjek bolýar. Ýöne dogrudan gowellek geçdiňiz. Gynansak da bizim jurnalistikamyz öldürildi. Adam ýok. Eğer doğruyu aýtsam, ine akbata paragadan başga adam ýok. Biz gaty begenç bilen başga adamlar, jurnalistler baý bolsa çağırjak, gürleşjek, olardan köp zat öwrenjek. Ýani gynansak da biz tap bilen okşalary. Mümkin badyr. Ýani ýüllerini, pozisiýasyny görkezmän getdirýän mümkin badyr. Şoň üçin biz siziň hemmäňizi çağırýar. Kim jurnalist boljak bolsa, kim jurnalist bolýan bolsa, Türkmenistanyň jemgyýeti ýagny halky şo ýerde häzir jurnalistler gerek. Şolara kömek etmek üçin, şolara bilimler bermek üçin, şolara konstitusiýaň nämedigini, şolara jemgyýetiň nämedigini bizden gowy düşündirdiler ýaly bize jurnalistler dogrudan. Şoň üçin men umyt edýän, nesip bolsa Türkmenistan ine häzir biz mysal üçin Haramdaglar aýyrdyk. Jurnalistlerimiz ýok, ykdysadyçylarymyz ýok. Bizim siýasatçylarymyz ýok. Gaty beterje. Ine häzir biz seyretmeliler. Haçyn biz aýyryr, Berdimuhammedow şonu ösür, şonu açylar, şonu açar. Onu seyretmeliler. Şuň eýem giç. 30 ýyl giç alýar. Çykyn, aýdyn pikirlerinizi paýlaşyň biziň bilen, öz bilimlerinizi bize düşündirin. Biz şoňa ýani bize şu bilimler gerek. Şunun bilen biz öz nimämizi gutarýar, ýani gepleşigimizi gutarýar. Akbata para köp taňaýarkasyň geleňiz üçin bu sizin temaňyz. Biz bu gepleşikleri dowam ederiz. Sebäbi gaty uly tema. Adamyň haklary ýaly adamyň azatlygy, ses azatlygy, informasiýon azatlygy bir uly bir tema bol. Ine şoň üçin biz bular dowam ederiz. Her gedek bir azazdan öňüçek bol. Elbetde muňa gaýdyp gelip durmarlar. Bu tema uly tema. Aýtmaga zatken menim aýpraşman gadarly ýyllar göni ýani aýdyşym ýaly işden geldim. Çaý suw içmäge de wagtym bolmady. Göni gepleşige girmeli boldum. Ema ýene gaýdyp gelers, ýene de predmetleýin ýani anyk mysallaryň esasyny sen başda görkezişiň ýaly Murat şolar ýazatlar görkezip käbir zatlar analiz etmelim kady ýani. Gatdaly. Görkezmeli. İyileştirme sebäbi düşünen oklar. Inni häzir düýbünden Türkmenistanyň türkmen jurnalistikasy ýok edilen soň dowup döräp ösen biziň iyileştirme. Mysal üçin men bir derňew makalasyny ýazsam da, derňeji makalany. Türkmenistanyň ýagdaý hakynda Türkmenistanyň näme diktatura gurulýy, şu zatlar derňeji makalary ýazsam,
Şo janra düşünen oklar. Siz diýär, näme diýär, siz bu zatlar niýeden alýaňyz diýär. Bir faktlar niýeden tapýaňyz? Siz belki diýär, emgeman rol oýnaýansyňyz diýen ýaly şoňaly killäňe elmejek zatlary näme diýerler-de. Adamlar derňeýi jurnalistika diýmek, olum edil sülçi ýaly, prokurorun edýän işi ýaly, aklowjyň edýän işi ýaly, şu hatda ýuridik nemelere çuňlaşýar. Sen her fakty barlayan, öwrenýän, edil gösgön fakt eline düşmese, gıytaklayan faktları öwrenilýär, şoň bir näçesi deňeşdirip, değişirilip, şeýitdirip, hakykat ýüze çykarylýar. Türkmenistan ýaly ýurt bilen iş alşanda hiç wagt diýen ýaly sen eline gösgöni 100% subut edip boljak fakt gelen o. O taýda Türkmenistanyň hatda Birleşen Milletler Guramasam, OBS'de beýle halkara guramalaram hiç fakty alyp bilen oklar. Statistik faktlaram alyp bilen oklar. Covid'den näçe adam öldü? Türkmenistan hatabat berdimi? Beren ok. Covid ya var. Türkmenistan'da näçe adam inçe kesellen öldü geçen ýyl. Näçe adam awariýa düşüp öldü. Türkmenistan'da näçe hakykatdan näçe buğday hasyl öndürildi. Näçe gaz satyldy Hytaýa. Şo aýdylýan maglumat şonun ikisi köp gaz gidip duran bolsa şonu bilýän barmy? Hramsdan Jadanyň başga bilýän ýok. Şonu Berdimuhammedow nämen şolar aýtsa şonu bilýär. Galynda da bilen ok. Şoň üçin Türkmenistanyň değişli analizleri biz çap etjek bolamyzda gynansalam diňe gytaklaýyn, köplenç gytaklaýyn faktlar bilen işler. Şonu gözüňde tutun. Bolýa onu näme? Şunun bilen de bu gepleşimizi geçirip oturýar. Ýene de efirde duruşýansak hoşda bol. Sağ olun. Hormatly vatandaşlar, öz pikirleriňizi ýazýanyňyz üçin, bizi tanqidleýäňiz üçin we bizi ýazýanyňyz üçin köp sağ olun. Biz gyzykly gepleşikler köp geçiriz. Sağ olun.